Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Elhamdülillahi adede halqihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala habibina ve şefi'ina ve mevlana kurratu uyunina imamil muttakin emiril enbiya sultanil evliya senedina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Allah tebareke ve teala ve tekaddes hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we duaýy heýrleňiz, içer-daşarlaryňyz bilen mähebbetleňiz, Dost dostuň elinden tutup-da, Allah Tagalaň söýjek ýerine gadam atmagyňyz lutfu keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, dünýe-u ahyr, saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Allah Tagala ýurdumyzy parahat, Watanymyzy emniýet, agzybirlik, iman, abraý, asaýyş arameşden aýyrmasyn inşallah. Nury imandan aýyrmasyn inşallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Rahmetul lil alemin bolan Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we baraka we sellem Medine-i Münewweräge düşüp, deslap Mesjidi Kuba salynmagy we ondan soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz adyna haslanyp Mesjidün Nebi diýilýän mesjidiň salynmak gürrüňleri geçdi. Geçen hepdede Allah Tagalaň köklediginden Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek mesjidi salynyp, oňam arka haýýadynda giň ýeri galyp, şony bir niçe garyp adamlara, fakyr sahabalara, başga ýerlerden musulman bolup gelen sahabalar, Belli bir öý il-güni bolman sahabalara bir jaý bolsun diýip-de, mesjidiň arkasynda bir eýwan bejerip goýdular. Oň adyna-da Ähli Suffa at dakdylar. Mesjidiň eýwanynda, mesjidiň haýýadynda bir sakyfda pygambarymyz buýrupdyr, bir gün ýagyn degmez ýaly, başga ýerler açyk, Şoň eteginde ýaşaýan sahabalar ýüze golaý sahaba boldy, geçen hepde birniçe gürrüňleri geçdi. Oňam ol mesjidiň eýwanynda ol sahabalar köplerçe mesjidiň içinde ygtykaf oturyp, mesjidiň eýwanynda bolup, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden ylym öwrenip, Pygambarymyz näme buýursa hyzmatda bolup, amada bolup duran bir fakyr sahabalardanmyş. Gerişleriniň ady örtmäne parçalary ýok, dizlerinden etegleri-de açyk, şeýle bir fakyr sahabalar. Ozal gürrüňleri Allah köklediginden geçdi. Geçen hepde wada etdik, bi ähli suffa. Mesjidiň eýwanynda ýaşaýan fakyr sahabalaryň birniçe gürrüňleri galdy diýip, inşaalla üç tüýsli gürrüňini hyzmatyňyza ýetirip, ol ähli suffaň gürrüňini edip, ondan soňram nämäň gürrüňi? Mesjidiň gapdalynda redif pygambarymyzyň mübärek öýleri, her zenanasyndan çürim bir otag salynjagynyň gürrüňi Beýik Allah Tagala köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşaalla. Emma ähli suffa, Pygambarymyzyň mesjidinde, mesjidiniň eýwanynda ýaşaýan fakyr garyp sahabalar. Pygambarymyz özi olara gowy görüp aralarynda kän oturýan sahabalar. Pygambarymyzyň özi kärräk merizlerini sorap, olaň aralaryna girişýän sahabalar. Atetin Nebiyyel Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Fatymetuz Zehra razyýallahu anha bir wagt Pygambarymyzyň mübärek huzuryna gyzy Hezreti Fatyma gelipdir. Eý dädem, ýa Rasulallah, maňa palan zady berseň diýipdir. Pygamberimize bir zat gelipdir şo günlerde, bir sowgat hesabyna. Pygamberimizden gyzy bolan Fatyma pygamberimizden diläpdir, şo palan zady maňa berseň gowy boljak diýipdir. Gerek maňa şo zat diýipdir. Oňa pygamberimiz aýdypdyr, Wallahi la u'tikum we ada'u ahle-s-suffa tatwi budunahum minel-ju' la ajidu ma unfiku aleyhim. Welakin abi'uhum we unfiku aleyhim esmanahum, keza fi sahihil Buhari. Ýok gyzym, Alla bilen ant bolsun saňa bermerin şu zady diýipdir. Mähbub gyzy Hezreti Fatyma aýtýan kefi. Ýok gyzym, ony saňa berjek däl diýipdir. Nähili men şuny saňa bereýin diýipdir. Mesjidiň eýwanynda ýatan fakyr sahabalar, Tatwi butunahum minel ju' açlykdan içini tutup ýatylar diýipdir. Men olara bermäne zat tapamak, ýene saňa muny berip goýbereýin, Alla bilen ant bolsun saňa bermerin gyzym diýipdir. Ol mesjidiň eýwanyndakylara bererin öwünçäk diýipdir. Muny satjak, puluny şolaň arasynda ýa pahş etjek, ýa şolara bir gerek zat aljak diýipdir. Keramet, jawanmerdiýu nandihist, makalat-y bihude tebli tuhist diýýär Hezreti Sa'di aleýhir-rahme, aleýhir-rahme. Keramet, jawanmerdiýu nandihist, Makalat-y bihude tebli tuhist. Çyn keramat, çyn Allaň bendesi bolmak, amal adamsy bolmaly. Çyn ýürekden, yhlas bilen bir garyp pahyry gözläýin diýmek gerek. Ýöne owadan kepläniň menen laňňyra kakýan ýanak, aý gözlemeli-la, bir zat etmeli-la, mejlis gurmaly-la diýeniň menen ele zat gelmeýär diýipdir. Erkek kişi bolup jübiňden çykaryp sarf etmek gerek. Keramet jawanmerdi o nandihist, Makalat-y bihude tebli tuhist. Ýöne düňk, düňk, düňk tebli uraňdan ele zat gelmeýär ki. Boş taňry uraňdan näme ele gelýär? Boş gürrüňden ele zat gelmeýär. Boş mejlisden ele zat gelmeýär. Boş oturyşykdan öz aramyzda aý bir zat edeýliň, bir zat edeýliň de öz jübüsinden bir zat çykarmasaň peýdasy ýok. Mert bolup orta girip, çyndan garyp-gasarym gözläýin diýip orta girip, harç etmek gerek. Edip öz gyzyndan çürim Resulullah jan. Ulgu bolup, merdi amal bolup, merdi yhlas bolup, edýän aýdýan kepini gözle. Durubermeli ki şu gürrüňiň üstünde. Özümiz dersimizi alybereýliň mundan. Ýok gyzym, and içýän saňa bermerin, men äwwel olara berjek diýipdir. Ýok, bu bir beter gyn zat. Men ogul-gyzyma, ogul-gyzyma bermän olara bereýin gyn diýýän bolsaň, ähli suffäň ikilenji gürrüň. Hem şu gürrüňiň yzy, hem ikilenji bizlerden üçin ders. Muny gulak asyp göreýliň, bu barada ýagdaýymyz nähili? Bir wagtda, gerçi soňralarda bolupdyr, emma ähli suffaň gürrüňi, Pygamberimiziň mesjidiniň eýwanynda ýaşaýan fakyr sahabalar, şolaň gürrüňi. Hol soňralarda Imam Hasan jan dünýä gelende, Hezreti Fatyma Resulullah sallallahu aleýhi weselleme gelip geňeşipdir. Men näme sadaka bereýin diýipdir. Eý jemaat! Eşitdireýliň içerlemize. Men näme sadaka bereýin şu çagadan çürim diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Ihliqi ra'sahu Thumma tasaddaqi biwazni şa'rihi min fidda alal awfaz ey ehlis suffa. Ey ehlis suffa. Ondan maňa gowy sadakany aýdyp bereýin diýipdir. Bi agtyjygyň, bi Hasenjanyň saçyny syrarsyň, oňam şoň saçynyň agramyça kümüş sadaka ber, sadakany gymyldatmanjyk, ol mesjidiň eýwanyndakylerine ber diýipdir. Hiý bolmany berjek sadakamyz ýerine düşmelidir. Saçyny syrarsyň, öýüňe-de adam myrasyny çagyrarsyň, ony aýtmandyr. E, çagyrmak dogry dälmi meger? O gürrüň däl. Geçen hepde gürrüň geçdi, pygamberimiz öýüne çagyrypdy sadaka berýänmişdik şolara. Emme mustahakkyna berýänmişdik. Ýerine ýetirýänmişdik. Hudaý üçin edýänmişdik. Yhlas edýänmişdik. Şulary bermegim bilen Hudaý menden razy bolsun diýip ýadynda barmyşdyk. Israf etmeýänmişdik. Ýalandan dükan-seçan edmeýänmişdik. Galan naharlary ýekbar mesrefe guýup-da aşgala äkdirip goýbermeýänmiş. Hiý bolmany heýwana we dökýänmişdik-le. Hiý bolman it-guşa berýänmişdik-le. Hiý bolman mala beriň, emme aşgal bolup gitmesin diýýänmişdik-le. Emma musulmanlaň fakat aşgalyna dökülýän könelip, iýilmän galan naharla, muhakkaklar aýdýar, birje günüň içindäki musulmanlaň aşgaldanysyna girýän nahar, ýeriň ýüzünde tamam garyp musulmanlaň bir günlük garnyny doýurjak diýýär. Fakat aşgala dökülýänleri. Näçe müňlerçe garyp hanybadalaň garnyny doýurjak, ýöne aşgal diýip gitýäni. Resulullah jany gözde sallallahu aleýhi we sellem merdi amaly gözde Jan gyzym saçyny syr o hem şoň saçynyň agramyça kümüşden dogruja gymyldatmanjyk şu ähli suffa sadaka ber aga mesjidiň eýwanyndakylerine ber aga diýipdir. O hem Hezreti Fatyma aýdýar Felemma welettu Huseýnen faaltu misle zalik. Rawahul Imamu Ahmed. Hasan janyna şeýtdim, soňrasynda Ymam Hüseýin jan-da dünýä gelende şeýtdim diýipdir. Saçyny syrypjyk, saçynyň agramyça sadaka berdim diýipdir. Ähli suffak berdim diýipdir. Mesjidiň eýwanyndaky ýatan garyplara, fakyrlara berdim diýipdir. Keramet jawanmerdi ýo nandehist, makalat-y bihude teble tohist. Altynyň suwy bilen, gyzylyň suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüň. Ýöne wakyr-şakyr gürrüň edip-de owadan gürrüňden hiç zat öwe gitmeýär. Merdi amal bolup, çyn ýerine ýetireýin diýmeli. Saýa bolar mätäçlere nan berseň, bir ajy doýurmak hajdyr ýaralylar diýýär. Aý, berekella Magtymguly işan! Saýa bolar mätäçlere nan berseň. Eger ýerine ýetirip Hudaý üçin bermeli adamsyna berseň, bir ajy doýurmak hajdyr ýaralylar. Hajdyr ýaralylar. Eý ýaranlar, eý dostlar, eý mahluklar, bir mätäç adamyň garnyny doýursaň, Hudaý razy bolsun diýip, haja gidip geleniň sogabyny alarsyň diýipdir. Beter-de toýlamyzda, sadakalamyzda israf edipde, Allah Tagala-da Kurany Kerimde aýdýar, Men Hudaý israf etýänleri gowy görmeýän diýipdir. Aýatlaryny, hadyslaryny okysak, onda gürrüňden çykmaly boljak. Hudaý men israf etýänleri gowy görmeýän diýipdir. Näme sadaka bolmaly homşa? Ýa bir aýrylan adamyň yzyndan näme sogap barmaly hom şoň yzyndan? Haýsy zadyň sogaby barmaly? Sadaka diýenleri Hudaý üçin ýerine ýetirmek gerekdir. Ders alaýlyň. Emma üçülenji ýene ähli suffaň gürrüňi. Bi ahyrky ähli suffaň gürrüňi. Mundan soňram inşaallah Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek otaklary salynjagy. Ähli suffa mesjidiň eýwanynda galyp, fakyr bolup, hor bolup geçýän sahabalaň mübarek gürrüňleri. Tä kyýamada çenli horlukda, fakyrlykda, dünýäň malyndan kemlikde ýaşaýan ynsanlara teselliýe hatyr bolup geçen beýik ynsanlaň gürrüňi. Olaň biri aýdýar, Alla bilen ant bolsun, üç gün geçdi, zat iýmedim diýýär, fakat suw geçdi diýýär. Oham barýarkam, feji'tu uridu suffa, fejealtu esqut. Aňyrda-bärde kän durdum, üç günläp iýer ýaly zat geçmedi. Oham ýene şu eýwana gaşyn, mesjidiň haýýadyna gaşyn ugradym. Barýakam ýolda ýykylarladym, ýykylarladym diýipdir, açlykdan, zäf edip, ejizläp. Oham oglanjykla, şo ýaňky sahaba aýdýar, oglanjykla gygyryşardy, Palany dälipdir, palany dälipdir, ýörüp barýaka aňryk-bärik ýykyljak bolýar diýip, şo kefdada eşitdim diýýär. Fewafaktu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem utiye bi kasatin min ferid. Oham daşdan mesjidi gördüm, mesjidiň eýwanynda şol fakyr sahabalaryň arasynda Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem otydy. Men-de daşdan gördüm, pygambarymyza bir tabak çörek dogragly çorba geldi diýýär. Araplar ferid diýýär. Çorba, çörek dogralsa, Resulullahyň iň gowy görýän naharymyşdyk. Bir ulakan çanak tabaga çörek dogragly çorba geldi, men-de daşdan gördüm. Aham Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şo tada eýwandäki sahabalara geliň diýip, hemmesi şoň daşyny alyp, Bismillah diýip iýmäge durdular. Men-de zäf edip ýortup bilemok şoňa gaşyn. Fejealtu etetawal key yed'uni. Hem ühüm edip aňryk bärik özüm uzatdym, baý meni görerlimika diýdim, emma hiç kim görmedi meni. Pygambarymyz görermika diýdim, sahabalar görermika diýdim, daşdadym. Kellelerini galdyrsalar görjekdiler, emma görmediler meni. Ahyry ýetdim. Hatta kamal kawm we leýse fil kasa illa şeý'un fi nawahiha. Tabagyň daşyndan, gabyň daşyndan hemmesi kenara turdular. Ýöne çanagyň her ýerlerinde bir zatjyklar galdy. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem fejema'ahu hatta sarat luqmatan. Meň ýüzümi gözledi, oňam mübärek barmaklary bilen ýygnap, ýygnap, ýygnap bir lokma edip eline aldy. Summa kala sallallahu aleýhi we sellem kul bismillah. Eý, falany, gijä galdy, ahyrynda geldi. Birje däne pygamberimiz tabagyň içini syryp, ýalap, bir lokma edipdir. Gel, Allaň adyny aýt-da, Bismillah diý-de, iý şuny diýdi. Fewellezî nefsî biýedihi, mâ ziltu âkulu minhâ, hattâ şebi'tu, keza fî sahih Ibn Habban. Allah bilen ant bolsun Resulullah janyň mübärek barmaklarynyň üstünden aldym bir lokmany, elimde goýup şony iýiberdim ta doýdum diýipdir. Tökülmedi elimdäki ta doýýançam diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi gör, Aralarynda bolup, şolara göwünlik bolsun diýip, şolar bilen tabakdaş bolup, şol fakyr adamlaryň aralarynda bolaýyn, şolara göwünlik bolsun, Hudaýyň razyçylygy bolsun diýip, tekepbirlikden bir ignäň ujy ýaly özünden kökelmäni, tamam pespällik bilen oturmaly aralarynda. O-da rahmetül lil alemin bolan pygamber. Munuň üçin durşuna ders kibi. Indi şuňky aýdylan üç gürrüňi gözle. Gyzy gelende bermän goýberipdir. Men şolara berjek diýipdir. Häzir olara gerek diýipdir. Aýa bir ýürekde iman çogup duran bolmasa, Allaň mähebbeti çogup duran bolmasa edip bolarmaý şu işi? Ýa gyzyna aýdyp, sen sadakaň barmy? Ýöne galmagaldan peýda ýok, äkit-de şolara ber diýmek. Bu tada-da ulgy bolup otyr. Ýok, aralaryna baryp, özüni ulumsyrymany, tekepbürlik etmäni, hiç zada aldanmany, aralarynda girip-çyk şolar bilen bileje iýip-içip durmaly. Eý, şoň özüniň bir tamam lezzeti bolmazmaý şoň? Aýa ynsan bir salymjak kalby bolmasa şol işi edip bolarmaý? Hiç wagtda bolmaz. Oňa kalby selim gerek. Bir kalby gerek ki içinde Allah Taalaň mähebbeti bolsun we Allah Taalaň mahluklaryny mähebbeti bolsun. Hudaýyň ýaradan eziz ynsanlaryna mähebbeti bolsun. Hudaýyň bendeleri da, bilen kalplarynda iman bar da diýip mähebbet etmäne bir salym kalp gerek. Olaň mallary kem, ola fakyr, ola hor diýip-de olary ejizlik gözmelen gözlemesizlik gerek. Fakat Hudaý üçinlik gerek-dä. Minnet etmäni, ezýet bermäni fakyrlaňa gözlemek gerek. Bu gün sadaka beren ertikun işim etsin diýmesizlik gerek. Ertikun minnetli bolmasyn, ertikun men häýt diýemde ýortup geler ýaly diýmesizlik gerek. Bä, men muňa bu gadar sadaka berdim, bu günki gün bi meň menen ýene gelmännu, meň işime gelmännu, meň günüme gelmännu diýmesizlik gerek. Tarap şo çörege, şo pula mätäç bolsa, men-u sen şoň sogabyna mätäçräkdiris. Tekrar edeýin. Şol fakyr adam, şol elimizdäki pula meselen ehtiýajy barmyşdyk, men-u sen şoň sogabyna ehtiýajymyz kärräkdir, mätäçräkdiris. Bu bir belli zat ki, mu'min, musulman adamdan çürim. Şeýle dämi, eý musulman doganlar? Hakykat gürrüňle Resulullahyň özüniň gürrüňleri daşyla. Allah Taala üstüne Kur'an-ı Kerim iberip duran rahmetul lil alemin bolan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň özüniň merde amel bolup eden işleriniň gürrüňi daşyla. Şeýde görüň diýip gyşaryp ýatan gürrüňler däl. Aý bärekalla daýawdyryň diýip gyşaryp atan gürrüňler-ä däl. Şeýtseňiz-ä gowy bolar diýip aýdýanmyşdyk, owwal özi-de edýänmişdik. Üçüsi-de özüniň gürrüňi. Ähli suffaga. Bir gürrüň kämil bolar ýanak. Hudaý üçin nesihat bolar ýaly bir gürrüňde eşitdiren yzyndan inşallah pygambarymyzyň otaklaryny we ondan esasy almaly dersimizi gürrüň edeýli. Eý mu'min musulman doganlar! Tek tek özümizden çürim ders almadan çürim şu bir tike gürrüň gulak asaýlyň. Aýtýan we eşitýän hemmämiz depbe-desseň bu barada. We hemme ýerde-de şeýle. Ulamalar aýdypdyr. Ulamalar diýýänim Baryp mezhep başymyz Hezreti Ymamy Agzam Ebu Hanife razyýallahu anhuň zamanynda Ymam Agzam menen deň oklaşyp, deň gidişip, deň aýdyşyp gitişýän alymlaň aýdan kefi. Diniň sütüni bolup mert geçen ulamalaň bir aýdan kefi bar. Kurandan çykaryp, pygambaryň sözünden çykaryp, hukemalaň hikmetinden çykaryp bir aýdan sözleri bar. Her gaýsymyz özümizden üçin ders alaýlyň, oň aýdan kefini gözle. Iza aradallahu taala şerran bikawmin a'tahumul jedel we mena'ahumul amel. Bir milletiň, bir obaň, bir adamyň Hudaý Tagalaň şony söýmeýänligini biljek bolsaňyz, Hudaý şol adama şer oklanlygyny tanyjak bolsaňyz, A'tahumul jedele we mena'ahumul amele. Jedelleşmeli bolsa, sakyrdaşmaly bolsa, paçawlaşmaly bolsa, kepläp oturmaly bolsa, ony-muny ýamanlamaly bolsa, ýek bolup öwde durandyr, amal etmeli bolsa-da hiç ortada ýokdur şol adam diýipdir. A'tahumul jedel we mena'ahumul amel. Eý dillerine döneýin ulamalaň. Jedelleşmeli bolsa, ýok, o jüre däl, bi jüre däl, näme diýip beýtýär, bolmaz ahym o diýip, aslen ýöne herfi äwwel urýar keplände. Hemme zada ýetik, aslen özi bir ahun molla bolup otyr. Emme amal edmeli bolsa, zyr ýogy-da. Yhlas etmeli bolsa ýogy-da. Kömek etmeli bolsa ýogy-da. Diniň arkasy bolmaly bolsa ýogy-da. Okymaly bolsa ýogy-da, keplemeli bolsa ýogy-da. Orta düşüp-de bilini guşamaly bolsa ýogy-da. Elini çermemeli, aýagyny çermemeli bolsa ýogy-da. Ýok, Resulullah jan biziň ülgümizdir. Aý Magtymguly şan aýdýaý diýipdi birini. Namart kimdir bileri bolsaň, gürrüňden çykyp barýan. Namart kimdir bileri bolsaň, ne diýseň diýer baş üstüne. Namart adam men tandaýyn saňa diýipdir. Näme diýseň çeşim diýip aýdar. Namart kimdir bileri bolsaň, ne diýseň diýer baş üstüne, azmaýaşny kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstüne. Bir ymtyhan edeýin diýseň, asyl işe tapylýan nädir şol adam diýipdir. Ynsaply ilden ýarakmaz, Akyl adamlykdan çykmaz. Bu sözüm heýwana ýokmaz, Adam saklar guş üstüne diýýär Magtymguly işan. Meň aýdýanym, heýwan ýaly adamlara ýokup ýörmez, çyn akyl ynsanlar gulagynda saklar bikesi. Çyn akyl ynsanlar saklar bikesi. Ynsaply ilden ýarakmaz, ynsaply adam ilden çykmaz, amal etmeli bolsa, kömek etmeli bolsa, garyp-gasar gözlemeli bolsa, okuşmaly bolsa, näme etmeli bolsa orta düşer. Akyl adamlykdan çykmaz, çyn akylly adam ynsanyýetden çykmaz. Bu sözüm heýwana ýokmaz, adam saklar guş üstüne. Allah Taala jaýyn jennet etsin Magtymguly şanyň. Bu aýtýan keplem ýene heýwan adama ýokup bermez. Bu näme diýýär, el çek diýer, çyn ynsan adam Altyn kepler gulagynda saklar, bi akyl kepleri, bi magyz kepleri, bi iman kepleri kalbynda saklar. Eý dost, ikimiziň gürrüňimiz. Amal etmeli, yhlas etmeli, harç etmeli ýerde, Hudaýyň ryzaýeti bar ýerde harç etmeli. Ýene birje gürrüňde aýdaýyn, goý gürrüň kamyl bolsun. Hudaý Tagalaň aýdan kefi. Resulullah aýdýa, Hudaý aýdýa diýip. Birje däne mübarek sözüni aýdaýyn. Näme aýdypdyr? Ýakulu ibn Adam, mali, mali, we leýse leke malun. Eý, Hudaý-eý, bu gürrüňiň wagyzdygyny, bu gürrüňiň nesihatdygyny Hudaý Tagala näme diýýär? Adam ogly ynsan aýdýar, Meň malym bar, pulum bar, tükänim bar diýip aýdýar. Ve leýse leke malun. Hudaý aýdýar, malyň bolmaz sen diýýär. Malyň bolmaz diýýär. Nähili? Ma akelte fe afneýte, ew lebiste fe ebleýte, ew tesaddakte fe emdaýte. Hadisun sahih, rawahul imamu Muslim. Iýdiňmi, töketdiň, ol-a hiç çig boldy. Geýdiňmi, çüýrtdiň, o-da hiç çig boldy. Hudaý üçin bolmasaň gürrüňi-ha. Iki ýyl, üç ýyl, dört ýyl, bäş ýyl, on ýyl bäri Hudaý üçin bolmasaň gürrüňi, ýene aýdýan. Hudaý üçin bolman iýipdir, tökedipdir, näme ele geldi? Hiççi. Hudaý üçin bolman geýipdir, çüýrdüpdir, näme ele geldi? Hiççi. Emma Hudaý üçin beren sadakaň-ma, ony hiç zat dargadyp bilmeýär, ony gabra baranda garynça iýip bilmeýär, ony ýer iýip bilmeýär, ony göň iýip bilmeýär, ol mahfuz bolup galýar ebede çenli. Ebet mahfuz bolup galýar. Ol gymyldamaýar. Hudaýyň aýdan kefişi, malym bar, malym bar diýip berme, malyň bolmaz sen diýipdir Hudaý Taala. Amal edeýliň, yhlas edeýliň, ol zamandan önçäkge fursat elimizden gidmäkä. Geleýliň mübarek gürrüňe. We buniýe li Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem hujuratun hawlel mesjidişşerif. Pygambarymyzyň mübarek mesjidi salyndy, eýwany salyndy, eýwanda-da fakyr sahabalar boldy. Fakyr sahabalara-da Pygambarymyz mert bolupdy, olara yhlas edip gözleýän gürrüňleri Hudaý köklediginden takryban kamyl geçdi. Amal etmäne indi fakat adam gerek boldy. Ondan soňra mesjidiň gapdaljygyndan häzirçek iki otag, biri enemiz hezreti Sewde, biri enemiz hezreti Aişadan çürim salnypdyr. Redif, redif, redif Pygambaryň zenanalaryna ýuwaş-ýuwaş otaglar salynmaly. Iki otag salnypdyr, hezreti Sewde, hezreti Aişadan çürim. Soňra-soňralarda-da bi otaglar mesjidiň içine girýärler. Enelerimiz dünýeden geçenden soňra. Otaglary nämeden salypdyrlar? Mebniýetun minel-lebin wat-tin we ba'zil-hijara. Edil mesjidi ýaly, palçyk, kerpiç, aralaryna-da daş goýupdyrlar. Sakfynda hurmaň şahasyndan, hurmaň ýapraklaryndan şo jürek bir sadaja diýip basyrypdyrlar. Mübarek pygambarymyzyň otagy. Kânet sagîratel fenâ Aňyrsy bärsi-de kiçijikdi. Biteri bir uly konnädi we ýenâluhel gulâmul ýâfiq biýedihi. Bir jowan oglan elini uzatsa, sakfyna el degerdi diýýär. Bir ýetip barýan jowan oglan elini uzatsa, sakfyna el ýeterdi diýýär. Ine, Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem goşjazlary bilen, mübärek goşlary bilen Hezreti Ebu Eýýubinil Ensary razyýallahu anhuň öýünden düşüp, öz mübärek otagyna gelýär. Nirde? Mübärek mesjidiň gapdaljygynda. Indi näme boldy? Eý, jemaat! Eý mu'min musulman doganlar! Mekgeli pygambar indi medineli pygambar bolupdy. Indi otag salyndy, ýagny näme? Indi men jaýlaşdym ştada diýdigi. Ýagny indi mekgelileň elinden tamam nygmat gitdi indi. Otag salnan bolsa, mesjidi salnan bolsa, zenanalaryndan çürim otaglar salnan bolsa, sahabalary gelip jaýlaşan bolsa, gyzlaryny getiren bolsalar, näme galdy indi? Hiç zat galmady. Indi pygambarymyza näme diýilýär? Rasule Medeni diýilýär. Medineli pygambar diýip aýdylýar. Ýogsa medinelilerden öwünçäk-de musulman bolan adamlar bardy. Emmä çyllamadylar, Ýa Rasulallah, ýör biziň obamyza, biz seni saklaýly diýmediler. Emmä medineli jowan sahabalar, Ýa Rasulallah, biz seni saklajak diýdiler. Yhlaslaryna görä-de gelip indi Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem Medinede gelip özüne otag salyp, öý salyp jaýlaşyp otyr. Hatda mundan niçe ýyl soňram Pygambarymyz Mekgä baryp, gulak asyň, Mekgeýi Mükerreme feth bolup, musulmanlaň eline geçenden soňram, aýa Pygambarymyz Mekgede, Men mekgeli adam diýip, dört reket namazy kamyl okaýandyrmy ýa iki reket edip mysafirat namazy okydymykam? Indi Mekge Pygambarymyzyň dünýä gelen ýeri, Pygambarymyz 50 ýyl ýaşan ýeri, dogup dörän ýeri, ata-babasynyň ýurdy. Mundan niçe ýyl Medinä gelenden soňram, sahabalar jaýlaşandan soňram, soňralarda Mekge musulman bolandan soňram ýedi-sekiz gün Mekgede galýar Pygambarymyz. Şonda baryp Mekgede mysafyrat namazy edip iki reket okydymykam ýa dört okydymykam? Pygambarymyz ymam bolanda näme diýipdir? Mekgä baryp ymam bolanda, ýalňyşmaýlyň, Mekgä baranda, Ýa ähle Mekge, etimmu salatekum fe inna kawmun sefrun. Yzyny bakypdyr, eý Mekgäň adamlary diýipdir. Men Muhammed Medineli hesap men diýipdir, sallallahu aleýhi we sellem. Men sefer namazy okyjak. Men bitada Mekgeli diýipdir, kamyl okyjak däl diýipdir. Men Medineli adam diýipdir. Men bitada musafirat namaz okyjak, men iki reketden salam beremden soňram siz kamyl okaýaň diýipdir. Nygmat diýenleri, fursat diýenleri, wagt diýenleri Hudaý kökländen soňram basymrak çyllamak gerekdir. Eý jowan dost! Kuran okyjakmy? Özüň jogabyny aýt. On bäş ýaşda, on ýaşda, ýedi ýaşda başlanyň gowudyrmy ýa 20 ýaşda başlanyň gowudyrmy? 20 ýaşda başlanyň gowumy ýa 25, otuzda başlanyň gowumy? Otuzda başlanyň gowumy ýa kyrka galsa gowumy? Kyrka barsa gowumy ýa ellide başlanyň gowumy? Kim çyllasa şoňkudyr. Allah dünýäni şeýtip goýupdyr. Ahyreti-de şeýtip goýupdyr. Ýörüň-ha, ýörüň, biz saklajak. Ýa Resulallah, biz saklajak diýip çylladylar. Hudaý-da Muhammet pygamberi şolara berdi. Öýüni-de şo tada goýdy, mesjidini-de şo tada goýdy. Eý jemaat, ulukan ders haşy. Bir azym ders şi. Bir düşünýän adama, akly şuur bar adama bir bolar ýaly däl ulukan ders şi. Rahmetul lil alemin bolan, tamam pygamberleň täji bolan we kyýamat gününde tamam pygamber titreşip otyka, pygamberimiz Muhammed pygamber seždä gidip Allah Taaladan azim şefaaty dilejek pygamberimizi getirip şäherlerine gondaryp otyla-ha. Oglan gürrüň däl haby. Bizlerden çürim dersdir. Nygmat diýerler kök gelende gadyryny bilip basymrak çyllamaly. Ertiye goýmaly däl. Senden önçäk biri kakyp alar, elden gidamasyn nygmat. Nygmaty elden gitdirmeli däldir. Fursaty elden gitdirmeli däldir. Birje bir mübarek gürrüň bar şu barada. Şony aýdyp inşallah ýene gürrüň yzyny alyp gideýin. Nygmat elden gitmesizlik, Hudaý nygmatyny biziň üstümizden döküp duranlygyndan çürim we biz insanlar zeýif bolýanlygymyzdan çürim. Bir wagt bir gaty bir alym, ewliýa, teberrik adam geçipdir. Biter ylmy gawymişdik. Oň adyna Bekr ibn Abdillah diýýär ulamalar. Ol aýdýar, Bir gün görsem bir hammal, bir karger adam arkasynda ýük alyp, ýük çekip dur diýýär. Oham şony gördüm, Elhamdülillah, Estagfirullah, Elhamdülillah, Estagfirullah, Elhamdülillah, Estagfirullah. Fakat şuny aýtýar diýýär. Fentazartuhu. Muny gözleşip oturdym men diýýär. Tä ýüküni goýsun, bir işinden sowulyşsyn, şundan bir sorajak zadym bar diýdim diýýär ýaňky alym adam. Oňam bir işinden gutardy, işi-de gutarýança fakat iki zat aýdardy, Elhamdülillah, Hudaýa şükür diýdigi, Estagfirullah, Hudaýa meň günälerimi geç diýdigi. Ýanyna bardym, oham aýtdym, Ema tuhsinu gaýra hada? Sen bir karger adam, işleýän adam, mundan başga tesbi bilmeýäňmi, mundan başga Kuran bilmeýäňmi diýip soradym. Onda ol aýtdy, Bilýän, men Kurany Kerim töketdim, salawat bilýän, tesbihler bilýän, hamdlar bilýän, kän diýipdir. Onda näme, fakat sen şu ikisini aýdýaň diýipdir. Ol bir jogap beripdir, Gaýra ennel abde beýne ni'metin we zemmin, fe ahmadullaha taala ala ni'amihi we estagfiruhu taala li zunubi. Onda ol aýdypdyr, Adamyň iki ýagdaýy bar diýipdir. Eý jemaat, biziň iki ýagdaýymyz bar. Ol aýdypdyr, adamyň iki ýagdaýy bar diýipdir. Bir ýagdaýa Hudaý Taala zol nygmaty şoň üstünden döküp otyr diýipdir. Hudaý Taala nygmaty daimen döküp otyr. Ýatyka, oýaka, gezip bäkä, iýip duka, içip duka, kepläp duka, eşdip duka, ýörüp barýaka, otyka, heme ýagdaýda Hudaý nygmatyny döküp otyr. Bula bir. Ikilenji ýagdaý, biz ynsanlarda zol günäh edip otyrys diýipdir. Oňam Hudaýyň nygmatyndan çürim-ä Elhamdülillah diýýän we öz günählerimden çürim-de Estagfirullah diýýän. Ondan başga zada dilim baranak häzir diýipdir. Adamyň iki ýagdaýy bar. Hudaýa nygmatyň zol döküp oty, bizde zol günäh edip otyrys, başga işimiz ýok. Zol kutahy edip otyrys. Hudaýyň mähebbetinde, Allah Tagalaň yşkynda, Allah Tagalaň buýrugyny tutmakda, Allah Tagalaň eý bendäm etmeýäň diýen zadyny äpbermekde tamam kutahy edip otyrys. Nygmatyndan çürim Hudaýa hamd aýdýan we günählerimden çürimde estagfirullah diýýän diýipdir. Onda ol alym adam aýdypdyr, Al-hammal afkahu minni, Men niçe ýyllap ylym okydym, özümi alymmyka diýýärdim, sen menden ylmyň kän diýipdir. Sen alym adam sen diýipdir. Men özümi alym adammyka diýýärdim diýipdir. Sen menden alym diýipdir. Näme diýip? Şol ylymdan maksat, bilimden maksat Hudaý üçin yhlas etmek, yhlasyň güýçli. Hudaý üçin gymyldap otyň diýipdir. Al-hammalu afkahu minni. Nygmat Hudaý zol döküp otyr biziň üstümizden çirim. Nygmatyň gadyryny bilmek gerek. Mejlisiň gadyryny bilmek gerek. Parahatçylygyň gadyryny bilmek gerek. Dilimiz saýrapka, gulagymyz eşidip durka, gözümiz görüp durka jan saglygyň gadyryny bilmek gerek. Eý jowan dost, ikimiziň gürrüňimiz haşy. Bebend eý musalman bi şükrany dest, ki zennar zunnar mug ber miýanet nebest. Bebend eý musalman bi şükrany dest, ki zennar mug ber miýanet nebest. Eý musulman, Hudaýyma köp şükür diýip-de eliň gowşur-da namazyňa dur. Hudaýa şükür diý ki seni kafir etmändir Hudaý Tagala. Hudaý ýok, pygamber ýok diýip beren bir enter adamlardan eden bolsa näme bolardy biziň günümiz? Nätdiripbäňiz diýip beren adamlardan bolan bolsak nähilli bolardyk? Bebend eý musulman, be şükrane dest, eliň gowşurdy Hudaýa şükür diýde namazyňy oky. Ki zunnary mugber miýanet nebest, kafirlerden seni etmedi Hudaý Taala. Buru şükür kon, çon bi ni'met deri, ke mehrumi aýet ze mustekberi, ke mehrumi aýet ze mustekberi. Eý musulman, nygmatyň içinde gark gezipbäň dämi, bar Hudaýa şükür diýde agla, ýok diýseň nygmat eliňden gider diýipdir. Kän adamlar bardyr nygmat elinden gidendir. Hudaý saklasyn nygmat elden gitmeden. Men bu barada gürrüň etsem haý matlapdan çykyp barýan. Geleli öz gürrüňime. Pygambarymyzyň sahabalary Medinedäkiler pygambarymyzyň gadryny bildiler. Pygam Hudaý näme etdi? Resulullany öz aralarynda gondurdy goýady. Muhammedem Mekki, Muhammedem Medeni boldy galady kyýamata çenli, belki ebede çenli. Muhammedem Mekki, Muhammedem Medeni boldy. Nygmatyň gadyryny bilenseňle, fursatyň gadyryny bilenseňle, wagtlaryny eglemänseňle, nygmaty elden bermedile, basym çylladyla, aldyla. Hudaýyň goýan adaty şeýle. Hudaýyň goýan bernamasy şeýle ýeriň ýüzünde. Indi bir meýdan, bir-de fursat elimizde-de. Üçülenji gürrüň, inşallah gysgarak edip aýdaýyn, ýene ýedi-sekiz dagygadan geçirmerin inşallah. Aňrym ýedi-sekiz dagyga. Pygambarymyzyň mübarek mesjidi salyndy, mübarek eýwan salyndy, mübarek otaglar salyndy, emma bir gürrüň bolupdyr. Medine heýwere bir dertli ýermişdik. Adamlary basym-basym gyzdyrma tutup, şedid gyzdyrma tutup, adamlar ýykylyberýän bolmaly. Ine janym çykdy, çykdy diýip, weba ýanak ulukan-ulukan dertli känmişdik. O hem pygambarymyzyň sahabalaryna degipdir bi dert. Ebu Bekr Sytdyk, hezreti Bilal, hezreti Amr bular dagda şedid ýatyla, aý öleris, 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 öleris diýip ýatalla bolmaly. Hezreti Aişe enemiz razyýallahu anha aýdýar, Ýa Rasulallah, dädemi soramana gitjek ejazamy diýdim diýýär. Pygambarymyz aýtdy, Ejaza bar diýdi. Hezreti Eba Bekrin Es-Siddik, hezreti Bilal, hezreti Amr üçüsi-de bir otagda, üçüsine-de şo gyzdyrma dert degipdi diýýär. Emme Allah Taala Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi o dertden saklapdyr. Resulullah jana degmändir. Hezreti Aişe aýdýar, Otaga girdim diýýär. Ebu Bekr Syddyga aýtdym, Eý, däde jan, ýagdaýyň nähilli? diýdim. Onda Ebu Bekr Syddyk aýtdy, Kullu mri'in musabbahin fi ehlihi wal mewtu adna min şiraki na'lihi. Her kim öz içersinde sagaman örüp, Subbeheýr aýdýar, sagaman ördüňmi diýýär. Ölümiň özi köwşüň bagyndan ýakyn ýaly bolýar diýip, şizir zatlar aýdypdyr. Ýagny meň halym gowy däl diýdigi-de. Hezreti Aýşe heýwere narahat bolupdyr. Muň berýän jogaby näme? Aslyn bir gelişenak bu jogap. Oňa çenli Hezreti Belal aňyrdan goşgy goşup aýdypdyr, ýatan ýerinde, ysgyny ýok. Ela leýte şi'ri hel ebitenne leýleten biwadin we hawli izhir we jillil we hel eriden ýewmen miýaha mijenneh we hel ýebduwen li şametun we tafil. Hezreti Bilal aýdypdyr ýatan ýerinde, Aý bir gün bir Mekgä baryp, Mekgä baryp, bula Medinede-dä indi. Hezreti Bilal aýdypdyr, Aý bir gün Mekgä baryp, Mekgäň daglaryny görüp keýp edip ýatmarynmykam diýipdir. Ýagny Medinä geldik, şu dert bizi degdi diýip narahat bolup duran Hezreti Bilal. Mekgä baryp bir gün keýp edip ýatmarysmykam, Mekgäň otuny gujaklap ýatmarysmykam, Mekgäň daglaryny gözläp ýatmarysmykam diýip, Hezreti Bilal-da bu goşgy goşup beý diýip otyr diýýär. Oňam beýlen Amr diýen sahabada, o-da goşgy, Lekad wejedtul mewte kable zewkih, innel jebane hatfuhu min fewkih. Ölüm gelmäkä ölümi datdyk, ölüm üstümizde du, gorkýan adamyň üstünde ölüm du diýip, bir-de bir gelşiksiz-gelşiksiz zatlar aýdyp du. O hem hezreti Aýşa aýtýar, Ýortyp baryp Resulullah sallallahu aleýhi weselleme narahat bolup habar berdim, Eý Resulallah, sahabalaryňa dert degipdir, Medinäň derdi degipdir. Medinede-de heý bir weba kän, gyzdyrma kän. Bulaň hemmesi Mekgä höwes etýärler, Mekgä gitjek diýýärler, Mekgäň kafyrlaryna hatda länet aýtýarlar, bizi ýurdumyzdan çykardylar diýip, Mekgäni gaýta görmerismikam, Mekgä barmarysmykam diýip, hemmesi ýalbaryşyp otyrlar bulaň-a diýipdir. Aham Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Aýşaň bikesini eşidip, Allahümme habbibna ileýna, Allahümme habbib ileýnel Medinetel Munawwara. Ke hubbina Mekketel Mukarrama ew eşedde. Hudaýa Hudawanda biziň ýüregimize Medine-i Münewweräň mähebbetini ber, Mekke ýaly Medinäni gowy göreýli, belkem Mekgeden kärräk gowy göreýli şu Medinäni, biziň ýüreklerimize we sahabalaryň ýüregine berewer şu mähebbeti diýipdir. Onuň yzyndan doga edipdir, We sahhihha, we barik fi sa'iha we muddiha. Hudaýa Medinäň howasyny salym et, şu derdi bükülli Medineden çykar diýipdir. Hudaýa senden dileýän, Medinäň ölçegine bereket ber, Medinäň terezisine bereket ber, Medinäň naharyna bereket ber, bugdaýyna bereket ber. Wanqul hummaha fej'alha bil juhfeh. Rawahul Imamul Buhari. Hudaýa şi derdi göterdi Juhfa diýen ýere eltde goý şo tak diýipdir. Hudaýa senden dileýän şi gyzdyrma derdi ki Medinede bar, şuny äkitde Juhfaň adamlaryna oklasaň Hudaýa diýip diläpdir. Näme diýip, Juhfaň bir biderek kafir ähli barmyşdyk. Mekgäň kafyrlary bilen agzy bir bolup Medinä ezýet bererismika diýip gorkýanmyşdyk pygambarymyz. Goý şo dertlerine meşgul bolup galsyn diýip doga edipdir. Allah Tagala üç dogasyny-da kabul edipdir. Derdi Juhfada goýupdyr. Juhfaň adamlary tamam gyzdyrma tutupdyr. Medine-i Münewweräni her kim bilýändir baralla. Behterin howasy bar. Şondan bäri behterin howasy bar. Allah Taala gidenlere-de ýene nesip etsin, gitmediklere-de nesip etsin inşallah. Medine-i Münewwerä baraňda belli howasynyň gowudygy. Täzeje howasy bolup otyr hemişe. Dogasyny Allah Taala kabul edipdir. Juhfak eltip, kafyrlaryň üstüne oklapdyr Hudaý Taala o derdi. Sahabalaň ýüregine-de Medinäni gowurmak düşüpdir. Hatda Hezreti Ömer Faruk razyýallahu anh doga edipdir. Allahumma rzuqni şehadeten fi sebilik wej'al mewti fi beledi rasulik. Hudaýa, Hudawanda, meň ganym seň ýoluňda dökülsin, emma ölümde şu Medinede ölewereýin diýenmiş. Emma ölümde şu Rasulullahyň şäherinde öleýin diýenmiş. Ahyrda Rasulullahyň mihrabynda şehit bolýar, dogasy kabul bolýar. Oň dogasyny we ozal Resulullahyň dogasynyň berekediniň üstünden gaýdan bir bereketdi. Sahabalamyň ýüregine okla, Medinäni gowy görsünle diýenseň, Hudaýa seň ýoluňda şehit bolaýyn, özümde Medinede şehit bolaýyn diýenmişdi. Muňda dogasy kabul bolupdyr. Oňam dertdi Hudaý Taala beýlek göteripdir. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala ýurdumyz parahat, watanymyz emniýet, agzybirlik, iman abraýdan aýyrmasyn inşallah. Din bernamalaryna bereket bersin. Mesjit medreselerimiz ýörip dursun, hüjrelerimiz ýörip dursun inşaallah. Musafiratda, gyrbat, gurbatda, hytmatda, muşkilli dogalla Allah Taala hemmeleriniň muşkilini asan etsin inşaallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň inşaallah ötenleň ruhuny bagş edip, il-gün watanymyza doga ederis inşaallah okyberiň. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Pir aga ilahi amin. Ilahi amin. Bir tor merizlerimiz bar diýipdirler. Muşkilli doganlarymyz bar, hatymlar bar, hemmelerini doga etmeli. Ilahi amin. Agzybirlik bolsun hanybadalaň arasynda doga etmeli Ilahi amin Ilahi amin Muşkilli dogan Ilahi amin Ýurt parahat bolup watan emniýet bolup agzybirlik iman abraý bolup Ilahi amin Ilahi amin dost dostuň elinden tutup Ilahi amin wagtlaň fursatlaň gadryny bilip Ilahi amin Amin ýa mujibed da'awat Amin Ilahi amin Amin ya erhamer rahimin Allahümme amin Ilahi amin Ilahi amin Rahmetke ya erhamer rahimin Maşallah Barakallah Gaýrat ediň.